Eý jemagatlylar! Hamana bir är zenanasyna aýdýar-da, Men saňa şu gadar işleri edip otyryn, ýa musafirat Teheran maşat goýamak, ýa gije-gündiz maşyn bilen, ýa tükänimde, ýa sowuk howada, ýa gyzgyn howada zähmet çekip saňa çörek getirip dun, zähmet dun, zähmet çekip dun, haram çörek getiremak, halal yrsgal Alla berdiginden getirip dun diýip aýdýar-da, şu şerigatda işgäli ýok-da şuň aýdýany. Şonda zenanaň Hudaý üçin wezipesi näme? Teşekkür etmeli. Ýüzüň ak bolsun diýmeli. Hudaý padaşyňy bersin diýmeli. Näme minnet etýäň diýse günäkär bolar. Seň wezipäň diýse günäkär bolar. Wezipesini eda edýär uly zatda. Bir hamana edarada otyda bir adam seň işiň ýola salýa. Bir döwleti işinde ýa bir şahsy işinde iş ýola salyp otyda. Bizde barýas, biziň işimizi ýola salýa, ymza atýa. Wezipäň diýip kagyzy elinden sogrup aýtsaň gelişermi? Ýa teşekkür edip almaly bolarmy elinden? Taňry ýalkasyn diýmeli bolar ahym. Müteşekkerem diýmeli bolar ahym. Hudaý padaşyň bersin diýmeli bolar ahym. Ýa sen aýlyk alyp gezipdiň, wezipäň seň diýip gaýtsaň ynsanyýetmişi. Ynsançylykda ýok ki. Ýagny şu gürrüňler bir bellije zat-ha. Bellije zatda bolsa il-günüň içinde şu mahal dert-da. Ýagny bir är-heleý, bir dogan, bir ene-ata, ogul-gyzyň içinde Bir yslamy zindigini owadanlaýan zatçy. Goý açyklap aýdaýly, kän gelin, gyz, oglan inşallah haýyrlanarlar bu gürrüňlerden. Eý jemaatlar! Öýi nagat adamlar şu zamanda owadanlaýar. I ownuk ownuk zarif karylar bilen hemme lahaz owadanlanýar. Aşpezhanalar, serwisler nagadar zähmet çekilýär. Eý imanly aýal-doganlar! Eý, Hudaýa imany barlar! Egin-başyny owadanlajak diýip, şik-puş boljak diýip, nagadar zähmet çekilýär. A sen şu zaman bir tejmil, owadanlamak zamany bolupdyr-da. Hop, bir öýüň içinde bir azajyk ahlak-da, edep-de, bir ýaşaýşymyz-da owadan bolsun diýip gürrüň bolýamy? Gowy öýüň içinde-de, bir arassa öýüň içinde, arassa eginbaş, arassa owadan serwisleň içinde, kaşyk, çeňňal, behterin gazala, düregeý-düregeý bişirilýär-de. Oňam bir ahlak, bir zindigi, bir ýürek ýürege okşar ýanak, şonda bir owadanlar ýanak näme gerek? Aýdyň jemagat näme gerek? Edep gerek. Terbiýet gerek. Ylym gerek däl-ha. Muňa tahsylat ýörimeýär-ha. Muňa ylym ýörimeýär, muňa edep gerek. Tä çenançe öý öý owadanlaýarsa, serwisler nagat owadanlanýar, gazalar nagat owadanlanýar, şokoladlar bilen düregeý-düregeý muny adamlar gaýbara gowy düşünýär muňa. Hatda bir towar öýlerde bir kil, bir kaşyk çaňňal ýa bir towar dekor owadanlyk zatlary ýadadyk diýip täzeleýärler şony owadanlajak bolup. Israflygy ýerinde ohem şoňa görä-de bir är-heleýiň ahlagy-da bir ogul-gyz, ene-ata doganjyklarymyz-da ahlagymyz owadanlaýyl diýip eý bir gürrüňe girýärlermi? Näme diýip girmeliler? Näme diýip şu öýüň içinde zindigiden ýadamaly ogul-gyz, ene-ata, är-heleý? Eý jemagatlar! Eý musulmanlar! Eý musulmanlar! Eý türkmenler! Ebu Hanife Ymam Agzam mezhepbaşymyzyň şägirdiniň bir derman kefini aýdaýyn-da. Ymam Agzamyň Ebu Hanifäň bir şägirdi Kän eşidýänsiňiz adyny. Kim? Hazreti Abdullah ibnül Mubarak. Mary, aslyýeti Mardan, türkmeniň Marsy bar Türkmenistanda, aslyýeti şo taýdan. Abdullah ibnül Mubarak. Eý jemaatlar şo bir derman kef aýdypdyr. Hakgan, insafen şo köfi, şo kefi altynyň suwy bilen ýazsaň, onda-da şo kefiň ärzeşini eda edilenakda. O kefi jennetiň akýan suwy bilen ýazmaly, behiştiň suwy bilen ýazmaly. Näme diýipdir? Eý ahun mollalar! Eý sofyjanlar! Eý azançylar! Eý beýleki imanly doganlar! Aýdýan kefini gözle bil adamyň. Talabtul ilme işrine sene. 20 ýyllap ylmyň yzynda gezdim diýipdir. Näçe ýyl? 20 ýyl ylmyň yzynda gezdim, tahsylatymy artdyrdym diýipdir. Ebu Hanifäň öňünde çöke düşüp oturypdyr. Jafer Sadygyň öňünde çöke düşüp oturypdyr. Ämeşiň öňünde çöke düşüp oturypdyr. Şabyň öňünde çöke düşüp oturypdyr. 20 ýyl ylmyň yzynda gezdim diýipdir. Yzy näme? Wa talabtul edebe selasine sene. 30 ýylda edebiň yzynda gezdim diýipdir. E hakyl çykýamaý şu gürrüňi? Näme diýdi? Başga zat okyp bermediler şu gije. Şu gije bir ýyla çenli başga zat okyp bermediler. 20 ýyl ylmyň yzynda gezdim diýipdir. Tahsylatymy artdyrdym diýipdir. Pygambaryň sözünden, dähretden ýa beýleki her näme bolsun, her näme şenasy bolsun. 20 ýyl ylmyň yzynda gezdim diýipdir. Wa talabtul edebe selasine sene, 30 ýyl edebiň yzynda gezdim diýipdir. Nahweýi berhord, bir kepleşmäň ugry, eý jemaatlar! Imam Ahmed ibn Hanbal bar. Dört mezhep başyň biri. Oturýanmyşsykda mollalaryna ylym aýdmana. Hamana müň nefer aýdan kefini ýazýanmyşdykly ýetişmäni. Ylmyny ýazyp otyda. Müň neferde fakat gözläp şondan edep öwrenýänmişdikli ýazmaýanmyşdykly. Şoň edip oturşyndan, edip gülşünden, edip kepleýşinden, edip ýörişinden, bir adama sataşyşyndan, öýüne barşyndan fakat şondan edep öwrenýänmişdikli. 20 ýyl ylmyň yzynda gezdim, 30 ýyl edebiň yzynda gezdim diýipdir. Men öz gyzym düşümli, oglum düşümli, o kän ylmy kän, ýa bir zat, ýo bu gürrüňli bilen, eý jemaatla, il-günümiz gözläp göräýliň-da. Owadanlanyp başarmandy. Ýöne munda men açyk sada göni aýdaýyn, bu gürrüňli Bir adamlara ýaraýa, bir adamlara ýaraýa hamana bir är-heleý barda, ikisi-de narahat şu öýde bolýan ikisiniň arasyndaky narahatçylyga ikisi-de narahat, näjire dogurlajaklaryny bilmeýärler zendegiliklerini. Şol adamlar şu gürrüňden gowy haýyrlanyp dogurlap bilýärler. Çenança kän är-heleý özüňizden beýlekiden eşidýänsiňiz, görýänsiňiz. Şi Resulullahyň zindiginamasyny ştadan aýdylyp dur, eşdip öýleri bereketli bolandyr. Är-heleý, dogan, ondan soňram gelni, özi nagadar öýli bereketli bolandyr. Şoňa bu gowy ýaraýar. Başga kime ýaraýar? Çagajyklara terbiýet bermeli bu gürrüňleri. Çagajyklara terbiýet bermeli. Jan oglum, jan gyzym, bir kepleşmäň ýoly bardyr, kepleşmäň dogry ugry bardyr. O beter öwretip bilmeýäň dämi? Şu gürrüňler aýdylyp dur, eşit-de, bir dagyga, iki dagyga şony aýt. Beter-de bolmadymy, eşitdir-de dur, gördüňmi, şuny bildiňmi, şuny öwrendiňmi, aýt-da dur şeýtde. Şeýdilse dagy nagat il-gün dogrulardy. Resulullah janyň şu gürrüňleri, ulamalaň şu derman kepleri, ylmyň yzynda gezşiler näjire, edebiň yzynda gezşiler näjire. Indi il-günüň çumal muşkilimiz şu daşy. A sen maňa dogry jogap berlenak diýýär-de. Saçagyň başynda dädem bolsun, ýa enem bolsun, ýa äri, ýa heleýi, ýa ogly, ýa gyzy, ýa doganym men aslyn bir zat diýip beşaramak men doganyma diýýär. Sen äsgeren-ak adam diýýär. Sen hiç bir äsgeren-ak diýýär. Görseň-de, hamana özüne ýa sofa goýupdyr, ýa özi bir bir ýere gatnan bolýar. Hiç edebi-de ýok-da. Eşitsin diniň gürrüňini. At-butdan hiç zat peýdasy bolup ýörmez.